Dostlar bu gün Farap etrabyna Ryby Glass 180 gradus derejeli e, kameralardan goýduk. Aklar bolsa hem 95 gradus dostlar. Hemmesi hem 4 megapiksel. E, häzir görüntüsini nädip telefona baglanýanyny hemmesini wideonyň soňunda görersiňiz dostlar. Wideony dolulygyna göreliň. Ne hormatly ildeşler, Farap etrabynda ne Kum oba diýen ýere geldik. Ine şul öýe nesip edenden häzir kameralary gurnamaga başlaýas. Ine şul öýe kamera gurmaly. Ine şul öýümize kamera gurnamaly. Ine bu kameramyz mähriban ildeşler Ryby Glass diýeni. Bu ine şu jaýyň şu taýyndan şeýle alan edip goýduk. Ine. Derwezaň agzyna gowy e, geniş alar ýaly almasy üçin ryba glaz goýuldy. Ine şular ýaly. Ine hormatly ildeşler. Biznes Türkmenistan kanaly şular ýaly kameralarymyzy akkuratnyja diýip oglanlarymyz e, iň çalt şekilde arassa işlerini edip ýerine ýetirýärler. Ine şu kameramyz arkadaşlar şu taraba bolýar. Sesem alýar, görüntüsinem gowy bolýar. 4 megapiksel gije gündüz svetnoý. Hawa. Ine şular ýaly şu taraba bolýar. Hormatly ildeşler, soňky dördünji kameramyzam IP kameralary hemmesem şulaň arkadaşlar. IP bilen analyň tapawudyny aýdaýyn. IP kameralarymyzda ine şu 4 kamera, şu oýumyzda 4 kamera bilen şu taraba alyp durýar, şu şu taýyny alyp durýar. IP-lerde 4 kameranyň e, kabeli bir sany bolup girýär içerik. Ine hormatly ildeşler 4 sany IP kameranyň hemme togy şu korobkada jemlenýär-de, bir sany kabelem e, telewizora, ýagny öýüň içine girýär. Aýry IP kameralaryň aýratynlygy şol. Dowam edýäs. Ne boldy? Ine telewizora çatyldy. Indi telefona baglap görkezeli. Bilmesem saklan etmeli. Ine çatyldy. Telefona da müşderimize. Dörtsem görkezip dur. İnternet bilen saz gelmeyecek. Arka tarafımız. Zapis primerini görecek olsanız. Nazar Şu kamera görecek olsanız. Böyle çizgi Gördüğüm saatlerden. Hmm. 14, 16, 18 saat 15. Gerekmez.